Beh, kimiň kellesine geler şunça ýyldan soň duşmak? Kuwwadyň kellesine geldi. Onlar açylyň, açylyň düşüp düşüp. Asuda asuda. Olçakmy? Pullar näli? Başlyk şu gün mende çenä gazanan pulumyz. Az da ýaman. Haý bolýa normal. Gerek bolsa al özüňe. Ha başlyk. Sen näli? Gelme. Asuda. Kuwat, soraýar-a diýme bol dost. Nirde işleýäň-aý? Ahsana zatlar. Bir ýylda näçe gün bar? 365. 364 gün dynç alýar. Ýekeje gün işleýär. Haýsy günler aýdýaň? Şu gün, 23 fewral güni bazarda jorap satýar. Owa başlyk, biz jorapçy. Jorapçylar biz.